Häzirki döwrüň zihinli aýdymçysy. Malika, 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 nace justo salika, yeah. Malika, Malika, Malika. Mekan Kakayev. Mekan bugünler onuň näme täzelik edýän? Saç üçin şonu gowurýan bolsaň ýa-da çok öýle priýatny adam bolsa, hasy gowlatdyr döräk diýär. Şeýleräk. Öz domborly otursa näle bolýar? Dommor otursa dommor turýar diýýär. Restorana, kafe baranda ofisiant çağırıp näme de qad edýän? Kaşa, çorba, tüwjük, borç, kompot. Arkaňdan gıýbatyň edýänlere näil garaýan? Arkamdan gıýbat etýän adamlara olar